Yan habarlardan bellep geçmediýaly Greçiýanyň hökümeti Ýewropa liderleriniň teklip eden täze tyşytlyk çärelerini kabul etmelimi ýa-da däl diýen meseleni sese goýan referendumda ýok sesi boýunça dawaraly üstünlügi gazanandan soň Maliýe ministri Yanis Varoufakis öz wezipesinden çekildi. Greçiýadaky syýasy ýagdaýlar barada kärdeşim Merdanyň taýýarlanan giňişrak maglumatyny bilelikde dinläýin. Greçiýalylar 5-nji ýylda geçirilen referendumda halkara algydarlarynyň öňe sürýän tyşytlyk çärelerini inkar etdiler. Gürrüňe gidýän çäreler halat edis pul garzylaryny almak üçin sert hökmünde kesitlenipdi. Milli pikir sorulsagyň netijelerine görä ýylatyň 85% tyşytlyk çärelerini ýok diýip ses beripdirler. Hökümetiň tarapdarlary ses berilisiň netijelerini gutlap, Afinalylaryň Sintagma meýdançasynda ýürüýti bayramçylyk çäresini geçirdiler. Mundan owul egerde Greçiýa halkara algydarlary bilen umumy dil tapmagy basarmasa, onuň Ýewrozonanyň düzümünden çykaryljakdygy barada duýdurys berilipdi. 5-nji iýulda geçirilen çäre gatnaşanlaryň ellerinde Greçiýanyň baýdaklary we ýok diýen şygarly plakatlar bardy. Bu ýere ýygnananlar tans edip feýwerkleri atýardylar. Referendum çepçi premier minister Alexis Tsipras tarapyndan gurnuldy. Ol ses berijileri gorka we terrora garşy ses bermäge çağırdy. Tsipras 5-nji iýulda çykyş edip Greçiýalylaryň Ýewropanyň bütünliginiň we demokratiýasynyň haýryna ses berendiklerini aýtdy. Telewiziýa arkaly eden çykyşynda Tsipras erte biz gepleşikleri ýanadandan dowam etdireriz. Biziň esasy maksadymyz ýurtda mali durnuklulygyny saklamak, diýdi. Ses berilişiň netijeleri yglan edilenden soň Grek hökümeti halkara algydarlary bilen ýalaşmak baradaky tagallalaryny güýçlendirýändigini yglan etdi. Hökümetiň medeniýet wekili Gabriel Sakellaridis şundan başlap ýalaşa gelmek urundaky tagallalar täze depkin bilen dowam eder, diýdi. Tsipras we onuň egindeşleri ses berilişiň netijesiniň algydarlar bilen gepleşiklerde özlerine artykmaçlyk berjekdigini öňe sürselerde, Ýewropanyň liderleriniň diýýäni munyň tersine. Ýewrozonanyň syýasatçylary egerde ses berilişik ýok diýen netijäni berse, onda Ýewropanyň Merkezi Bankynyň garz bermek mümkinçilikleriniň kynasjakdygyny duýdurypdylar. Greçiýa bolsa gürrüňe gidýän mali goldowyny bil baglaýar. Germaniýanyň ýokary derejeli syýasatçysy Tsipras betbagtçylygy getirdi diýip çykyş etdi. Michael Fuchs 48 sagatyň içinde hiç bir ýalaşa gelip bolmaz diýdi. Germaniýanyň kansleriniň orunbasary ýok diýen netijeden soň täze garzlaryň beriljekdigini göz öňüne getirmek kyn diýip belledi. Greçiýanyň mediasy Grek bankynyň Ýewropanyň Merkezi Bankyndan 6,16 milliard dollar garz soramakçy bolýandygyny habar berdi. Referendumda ýok diýen sesler artykmaçlyk edenden soň häzirki pursatda Greçiýanyň ýagdaýy näwelli bolup galýar. Greçiýanyň Ýewrozonanyň çäginde ykdysady we syýasy taýdan üzgünleşdirilmegi mümkin. Şeýle-de algydarlar mali goldowyny bermekden ýüze urseler, Grek banklarynyň dargamak ähtimallygy bar. Greçiýadaky syýasy ýagdaýlar barada kärdeşim Merdanyň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizi goňşy Owansanyna ýaşaýan etnik türkmenlere değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Demirazyk Owansanda ýaşaýan etnik türkmenleriň ýüzlerçesi Owan milli bütöw hökümetinde türkmen wekilleriniň hem ýokary wezipelere bellenmegini talap edip protest geçirýär. Eýem 3 gün bäri dowam edýän protestlerde etnik türkmenler şu gün Balx welaýatyndan Faryab welaýatyna gidýän esasy gara ýoly ýapdylar. Olar öz talaplary berja edilmese protest çärelerini dowam etdirmek wada berdiler. Bu barada Kawla habarçymyz Şamerdan Gulmuradynyň taýýarlanan giňişlik maglumatyny dinläýin. Demirgazyk, Gündogor we Günmatar Awganystanyň 9 welaýatynda türkmenler gowçun bolup ýaşaýar.
Awganistanda ýaşaýan türkmenleriň sany 3 million urak bardyr diýip çak edilýär. Türkmenler Awganistanyň prezidentiniň saýlawlaryna köpçüliklerin gatnaşdy. Öz saýlaw kampaniýasynda kandidat Eşref Gany we kandidat Abdulla türkmen wekilleri bilen duşşanda türkmen kadrlarynyň ýokary wezipelere ýerleşdirilýekdigine söz beripdi. Emma Awgan milli bütewi hökümetinde türkmenler öz ornuny tapmaýar. Şonuň üçin Demirgazyk Awganistanda türkmenler öz hak hukugyny sorap protest geçirýär. Akça etrawynyň öňkü hakimi Haji Abdulqayyumyň aýdysynça türkmenlere Awgan kabinetinde dogry dürüst orun berilmändir. Ýurdun 34 welaýatynyň bir welaýatyna da türkmenlerden hakim saýlanmandyr. Belki döwlet idaralaryny işleýän türkmen kadrlary işden boşadylýar. Biz öz hukugymyzy hökümetden talap edýäris diýip Haji Abdulqayyum aýtdy. Böyle şunçincem bolduk Türkmenler şaka garaştılar. Bir yıllap bu kabinetin teşkil vermedi. Kabinede bizlere gerekli yerine nazar almadı devlet. 34 vilayetden bizlere saham vermedi. Vilayetin içindeki bar öte yoğdu gidip barıyor. Şöyle gümüzü gördü. Indi bizlere başkalara hak verileniyana hak istiyoruz bizden. Awganistanyň Hac we dini işleri boýunça ministri türkmen bellendi. Demirgazyk Awganistanyň Jowzjan welaýatynyň hakimi türkmendi. Ýöne Jowzjan welaýatynyň türkmen hakiminiň ornuny milleti özbek bolan hakim saýlandy. Munyň kabul ederlikli däldigini Haji Abdulqayyum aýdýar. Türkmenler serhat ýakada ýaşaýar. Eger türkmenleriň soragyna jogap berilmese biz öz protestimizi dowam etdirýäris. We benderler hem ýaparsy diýip Haji Abdulqayyum aýtdy. Türkmenler şu gün her kunjugyndan gelen uluslarlıklardan gelen Balx vilayatyndan, Faryab vilayatyndan şöyle gelenler. Biz istegimiz sul waliler tebdil bolar, tagyram bolar. Ol döwletiň lüzum diýdi. Türkmenden bir türkmen Unduzdan tutup ta Hirataça Türkmen bar. Döwleti merkezi eşitmese döwleti merkezinin muzahiramıza devam berjek. Tamamı serhadadyň üstünde ýaşaýarys. Uyuşmagymyza biziň eser bermese, onda biz sartasar Afganistanda Türkmen babasy uyuşurup şu benderleri kat edip koyacak Afganistana. Kime zararı köprek etiyor? Ya bizleri öldürüp bir baştan öldürüp kırana verip köder ya bolmanmasa biziň hakymyzy berer. Türkmenler indi 3 gün beri protest geçirýär. Şu gün hem ýüzlerçe türkmen wekili Balx welaýatynyň Faryab welaýatyna gitýän umumy gara ýoly ýapdy. Türkmenleriň hak hukugynyň äsgermezlik edilmeginiň besedilmegini talap etdi. Türkmen ýaşlar jemgyýetiniň jogapkary Nureddiniň aýdyşyna garanda türkmen hakim wezipeden çetledilipdir. Türkmenlerden bir welaýat polisiýasynyň başlygy bellenmändir. Şo sebäpden biz öz syýasy hak hukugymyzy gorap protest geçirýäris diýip olaýdýar. Bugün cem bolduk. Türkmen valimiz varsa bunu tebdil edipdir. Bunu son için bizler cem bolduk. Näme için aya 34 vilayetden bizlere bir hak hukuk bir vilayet yetişmiyormi? Kumandanlık diýip. Şoň için bizler cemlenşdik. Eger bizleriň hak hukukumuz Türkmen millete verilmese devletten serekleri gaýtarjak, benderleri gaýtarjak. Awganistanda türkmenler parahat suýar halk hukmunda tanalýar. Türkmenler Awganistanda özara çatışyklara goşulman özleriniň betarapdygyny gorap geldi. Ýöne Awgan milli bütewi hökümetinde türkmen kadrlaryna orun berilmezlik Awgan türkmenlerini gaharlandyrdy. Oğullar atly guramanyň başlygy Emreddin Gurban türkmenler öz islegine döwletden jogaby garaşýar diýip aýtdy. Eger döwlet 3 güniň dowamında türkmenleriň talabyny berjay etmese onda Akkina Hayratan we Şoburgan benderini türkmenleriň ýapjakdygyny bildirip gol haýbat atdy. Şu günem biz ýüzlerçe adam toplanıp Mazar Şoburgan ýoluny ýapdyk. Bizim protestimiz parahatçylykly. Sesimizi döwlet eşitmese onda biz öz protestimize dowam etdirýäris diýip Emreddin Gurban aýdýar. Bizler bir protesto etdik. Bizlerin isteklerimize 3 gün içinde cevap verilse Şoburgan yolunu mesdud edecek diýip. Bizler hem şu halk katary devlete hizmet edeli. Bizim de okuyan yigitlerimiz var. Okuyan yigitlerimiz devlette iyi işlemeli. Ve devletine hizmet etmeli. Näme üçin devletin puluna mı okuyan bu adam var? Şaýmerdan Olim Radi, Kabuldan Azatlyk radiosu. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Gepleşigimizi Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Aşgabatda Nowatdaky jaý ýumrulşy başlandy. Ýagny paýtagtyň Köpetdağ stadionunyň golaýyna ýerleşýän ýaşaýyş jaýlarynyň käbirleri sökülip başlandy. Aýdylşyna görä Atamrat Niýazow prospektiniň urunaky gürrüň edilýän jaýlaryň ýumrulmagy bu prospektiň giňeldilmegi hemde awadanlaşdyrylmagy bilen bagly. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Murat Urwan şeýle maglumat taýýarlady. Şunlar paýtagtyň Atamrat Niýazow prospektiniň Azady köçesi bilen kesişen ýerinden Köpetdağ stadionunyň içinde ýerleşen ýaşaýyş jaýlarynyň käýerleri sökülip başlandy. Esasan Atamrat Niýazow prospektiniň günni orta tarapyndaky jaýlar sökülýär. Häzirçe bu ýerdäki bir gatly howlu jaýlar eýeleri ýa-da gurulşyk materiallaryny alyp satarlar, sökýärler. Häkimetler bu ýerdäki ýaşaýyş jaýlaryny tebii gaz liniýasyndan kesipdirler. Häzirki pursatda bu ýerdäki 3 gatly köp kwartiraly jaýyň ýaşaýjylarynyň öz goşlaryny ýygnap göçýänini görmek bolýar. Aýdylşyna görä Atamrat Niýazow prospektiniň urunaky gürrüň edilýän jaýlary ýumrulmagy bu prospektiň giňeldilmegi hemde awadanlaşdyrylmagy bagly. Häzir bu prospektiň öňkü Gagarin köçesi bolup gidýän bölegindäki köçäniň urunaky bir gatly howly ýaşaýyş jaýlarynyň hem käýleri geçen ýyl ýumrulupdy. Şu ýyl hem köçäniň şol bölegine ýaşaýyş jaýlarynyň bir hatarda döwleti degişli dükanlaryň käýleri hem ýumrulupdy. Bundan başga da Atamrat Niýazow prospektiniň Göreğli prospekti bilen kesişen satyrlanan bir taraply prospektine çenli bölegindäki ýaşaýyş we beýleki jaýlar ýumrulup daşymerler bilen örtülen bir näçe ýaşaýyş we administrativ maksatly binalar uruldy. Geçen ýyl şol binalaryň açyş dawrasynyň öňü siresinde Atamrat Niýazow prospektiniň Göreğli prospekti bilen kesişen ýerinden Azady köçesine çenli bölegindäki bir gatly howly we köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň köpsi ýumruldy. Indi bolsa gerek bu prospektiň Azady köçesi bilen kesişen ýerinden Köpetdağ stadionunyň çenli bölegindäki ýaşaýyş jaýlaryna ýetdi. Şol bir wagtda hem bu ýeriniň käri ýaşaýjylaryny aýtmaklaryna görä häkimetler göçürilýänlere parahat edimik raýonundan jaý bermegi wada beripdirler. Emma şol jaýyň haçan berilejekdigine äwelli, haçan jaý berilejegine äwelli, oňa çenli bolsa garnaşlarynyň birinden öýünde wagtlaýynça ýaşamagy haýyş etdim diýip bu ýerden göçüp barýan we özüň Rahman diýip tanıdan bir ýaşaýjy diýär. Ýatlap geçsek, geçen ýylyň iýul aýynda häzirki gürrüň edilýän raýondan uzakda bolmadyk Şawmyan we Badis köçelerini kesişen ýerindäki 3 gatly köp kwartiraly ýaşaýyş jaýy ýumurlandy hem onuň ýaşaýjylary 4 aýdan soň täze aýapdylar. Häzirki ýumurlanan raýonyň ýaşaýjylary hem şu ýagdaýdan howatyrlanýarlar. Bilemşeýdi jaý bermän saklasalar kyn boljak. Garnaşlarymdan aňary ise 2 ýaşama ruhsa soradym diýip Rahman gurrun bolýar. Resmi mediada Atamrat Niýazow prospektiniň häzirki ýumurlanan jaýlary bardy, hiç ýyl maglumat berilmeýär. Şol sebäpden hem häkimetleriň bu jaýlaryň ýumurma bardaky resmi düşündürişleri eýleterler. Emma kär maglumatlara görä Atamrat Niýazow prospektiniň giňeldilmegi we onuň awadanlaşdyrylmagy 2017-nji ýylda geçiriljek Aziýada oýunlaryna taýýarlyk işlerine bagly. Mälim bolýar, Aziýada 2017 oýunlaryna taýýarlyk işleriniň çäginde paýtagtyň beýleki raýonlaryna hem köçeleri giňeltmek, awadanlaşdyrmak ýaly işler alınıp barýar. Ýaşaýyş jaýlarynyň daşky diýwarlary mermere çalyndyr, alkaban gurulşyk materialy bilen örtülýär. Paýtagtdaky iň ulus stadion, öňkü Türkmenbaşy adyna Olimpiya stadiony ýumrulup, onuň ýerine ondan hem ulus stadion gurulýar. Aşgabatyň Türkmenbaşy adyna halkara aeroportunyň binasy hem ýumrulup, onuň derine has uly gymmat aeroport gurulýar. Bundan başga da Aziýada oýunlaryna taýýarlyk çäginde ýaşaýyş jaýlarynyň diýwarlary we üçekleri çanak antennalaryndan goşadyrnykda arasalanýar. Hatda jaýlardan split sistemlary hem aýrylý. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Aşgabatyň Gaja sewitine hem ýüzlerçe jaý ýykylmaly edildi. Hatda olaryň 2 sansy ýykyldy diýip bu sewitin ýaşaýjylary aýdýarlar. Maglumata görä geçen ýylyň dekabr aýynda değişli türkmen resmileri Gaja sewitindäki ýaşaýjylaryň ýüzlerçesine hatura durup olaryň jaýlarynyň ýykyljakdygyny aýdypdyrlar. Biz Gaja sewitindäki bu jaý ýykyşlyk bilen hem gyzyklanyp Aşgabatda ýaşaýan grajdan aktivisti Nurberdi Nurmämedow bilen söhbetdeş boldyk. Ol şuň ýer bilen gürrüň edilýän sewit aýlaryny. Nurberdi Aşgabatyň Gaja sewitiniň bir bölegindäki käbir jaýlaryň ýykylyp başlananyny habar berdiňiz. Indi şol sewitde häzirçe näçe jaý ýykylypdyr? Şeýle-de näçe jaýyň ýykylmagyny araşdyrýar?
Moskvadan Gaja diyen yerinin esasan Dzerzhinski, Williams, Lysenko hem Celinne koçalarının uğruna hem teoriyonaki jayların yıkılmağına karşılaya şol jayların eyyem ikisi yıkılıptır. Beyleklerim yakın gelecekte yıkılacak. Yıkılacak jayların sani öğrenken ol yüzlerce belki müne yetiyenler. Olar şu Dzerzhinski koçasının Gaja diyen yerinin başlap täze stadionu çenli yer tutýarlar. Norwerda häli meselem iki jaýyň eýem ýykylanyny aýtdyňyz. Şu iki jaý haçan ýykylypdyr? Ol bir günlükde ýykylypdyr. Niýen beýleklerde aýdypdyrlar, biz şu jaýlary ýykýas, sizem taýin bolup oturuň diýipdirler. Norwerda şu jaýlar näme sebäpden ýykylýar? Bu barada resmiler tarapyndan ýaşaýjylara bir düşünürüş berilipdirmi? Ýagny şu ýaşaýjylaryň jaýlary näme sebäpden ýykylýar? Resmiler tarapdan ýaşaýjylara hat uradylypdyr. Şol hatda haýyş edilýär, şol jaýlar ýykylmaly, siz raýlygyňyzy beriň diýip. Şol jaýlaryň ýykylmagynyň esas sebäpli ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä hem beýleki resmileriniň esasy sebäp 17-nji ýylda geçiriljek Aziýa oýunlary. Şol ýerde guruljak täze jaýlarym Aziýa oýunlaryna çenli gurulyp utarylmaly. Norwerda Gaja sewitindäki käbir ýaşaýjylary häkimetler tarapyndan, resmiler tarapyndan hat uradylynyny aýtdyňyz. Indi şu hat haçan uradylypdyr? Ol hat eýem geçen ýylyň dekabr aýynda uradylan eken. Biz şondan bäri jaýlarymyzyň ýykylmagyna garaşyp ýörüs diýerler. Olaryň aýdyşyna görä biziň edip biljek zadymyz ýok diýerler. Norwerda ýaşaýjylary jaýlarynyň çykmagy üçin ýa-da jaýlaryny boşaltmagy üçin haçan çenli möhlet berilipdir? Olara bir kesitli möhlet berilmeýändir. Olaryň öz aýdyşyna görä şol dekabrdan bäri şol jaýlarynyň ýykylmagyna garaşýarlar. Norwerda ýaşaýjylary şu jaýlary ýykylýanyny sebäpli haýsy da bolsa bir kompensasiýa berilýärmişmi ýa-da bir başga variant hödürlenýärmişmi? Hatda da aýdypdyrlar, siz ýykylýan jaýlaryň deregine köşede gurulýan täze massiwdan elita jaýlarynyň beriljegi, şoň üçin häkimlige gelenlerine gamlar bilen öý kitaplary hemde şäheriň Tehnik Kolleж bürosynyň çyrgylarym ýanlaryny bolmaly. Ýöne şol beriljek kwartiraryň meýdany howlu duran jaýlaryň ilkinji gurulanynyň meýdany boýunça kesgitlenjek. Ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä 4 kwartiraly şol jaýlaryň meýdany köşede gurulýan jaýlaryň 2 kwartirasynyň meýdanyna deň. O da 90 kvadrat metr, köpsi 90 kvadrat metrde ýetenok, onsoň ýetmeýän bölegini olar özleri ýaşaýjylar tölek etmeli. Şol töleňen 1 kvadrat metr meýdan üçin $1400 bolmaly. Bu da ören gymmat. Ýöne biýlaşdykdan soňa gaýly bolmaly bolýar diýip olar aýdýarlar. Ýöne jaýlar intek gurulan däl, ol jaýlar in gowy ýagdaýda diňe güýdüň ahyrlaryna ýetişmeli. Oňa çenli ýaşaýjylar garnaşlaryna bolmaly, kwartiralarda bolmaly, özleri öz başarjanlyklaryna görä ýagdaý tapmaly. Tähre? Norwerda ýaşaýjylar näme etmegi gödüňünde tutýarlar? Ýaşaýjylar öz jaýlaryny azekänli bir ýagdaý tapsalar, satmagyň uğruna, ýagny guruçuk material hökmünde satmagyň uğruna, emma aýdyşlaryna görä şu wagt aljylarym ýok diýen ýagdaýda şol ýykylýan jaýlaryň bir ulsunyň birini bary ýogy $1500 eýesi satyp bilipdir. Aşgabatly grajdan aktivisti Nurwerdi Nurmämedow bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatyň iki sebitine başlan jaý ýykyşlygy bilen baglanşykly siz näme pikirde? Şeýle tejribäni siz hem öz ýaşaýan sebitiňizde başdan geçirýäňizmi? Bu barada bize gurrun beriň, garaşlaryňyzy başdan geçirýän tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimde hat uradyň ýa-da biziň Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Mundan 6 ay ozal ýagny fevral aýynyň başynda paýtagtyň taksomotor awtolog kärhanasynyň sary renkli taksileriniň aýnalarynda bu taksilere münülende taksometr şortçygynyň ýagny hasapçy guralyň hökman işledilmelidigini ýatladýan bildirişler asylypdy. Hasapçy şortçyk işledilmedik ýagdaýynda müşteriniň ýol narhyny tölemekden ýüzürmäk hukugynyň bardygy bu bildirişde habar berilipdi. Eýse ýolagçylar taksi sürüjilerinden şu düzgünüň berjaý edilmegini talap edýärlermi? Biz bu mesele
bilen gyzyklanyp Aşgabatyň ýaşaýjysy ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşýarlyk. Häzir şol söhbetdeşligimize geçýäs. Amanmurat, şu talap häzirki wagtda berjä edilýärmi? Şo düzgün girilen wagtdan berjä edilmedi, ol häziren berjä edilen ok. Kabul edilip kağıt yüzüne galan düzgünün biri boldy. Sähra. Amanmurat, näme sebäpden berjä edilmeýär ýa-da şu taksometrler näme sebäpden işledilmeýär? Bu ýerde baş sebäbi takva milyon adamyň taksynyň hyzmatynyň peýdalanjak bolýan adamyň öz hukugundan peýdalanmakda ýöwsellik edýärligi. Ýagny şol takva milyondan soňra taksy sürüje sen näme üçin bir hasaplaş kassaňy işletmen şo boýunça tölejek diýip tarap edýäni elbetde bar, ýöne ol juda az. Sebäbi adamlar şonu özleri üçin kiçilik bilýärler, hamana bir ownukçylyk diýen ýaly bir zat taýýarlar. Bir tarapy, ikinji tarapy müşteri, ýagny ýolagçy entek taksa minmänke. Taksy ony taksa goloýlan wagty ýa-da aeroportun ýolagçy radyny çykan wagty garşalýar, size taksy gerekmi? Nire etmekçi bolýaňyz diýe, olaram hawa gerek, plan etmekçi diýe, onuň myrhynol destine aýdýa 20 manat diýe. Eger ýanyňda ýollaşyň bolsa, hamana 4 adam bolup minseňiz, adam maşyna 5 manatdan tölersiňiz, 2 bolup minseňiz 10 manatdan tölersiňiz. Eger ýolagçy ýanyňda öz tanış ýolagçyň, tanışyň bilsiň ýok bolsa, onu men maşynym şuňa minne garaş. Men şol ugry siz bilen ugurda gitjek ýolagçyny gözläýin diýe adamlaryň da aglabysy ay bolýa gözläp oturma, men özüm tölerin diýe. Sähra. Amanmurat, ýakynda siz özüňizem şu taksilaryň birine sapar etdiňiz. Şonu sürüjüniň özü bilen söhbetdeşip gördüňizmi? Meselem bir ýolagçy taksometri işletmegi talap etse berjä edýärmişmi? Bu barada bir maglumat almasy ýa gördüňizmi? O men ol sürücülerden birinden hem de ikisinden hem soradym, üçünden hem soradym. Şolong da ählisynyň berýän jogap bir meňzeş jogap. Biz takwa minmäke alalaşýas, ýöne alalaşman takwa minip men plan ury ekdiýsele biz arajymyz ýok. Şu diýen uruna gidýäsem, şonu görkezlen pulda raýda bolýar, alýasam soňundan artyk mazrak kilometr geçmer, howluk mazrak işlemeli bolýar. Ýöne bizden her günü bir ýolagçy talap edýär, öz hakyny ýesek, onu ýalançy bolýarmyz. Hepde de 1-2 ýolagçy duşýar, talap edýär, bizim bir çağlarymyzy ekleýän öz ırskı çeşmämiz bolan taksyny ýitirmediligi üçin şo talapy berjä edýär diýip. Ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siziň taksi tejribeleriňiz nähili bu barada bize görüň beriň. Öz pikir araýşlaryňyzy, tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Häl hem berläp geçişimiz ýaly biziň medbot email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň. Şeýle-de biz bu barada pikir araýşlaryny bilmek üçin şuň ýer bilen Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzyň okuýjylaryna hem ýüzlendik. Häzir olaryň galdyran käbir tesirlerini siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Facebookda Esma Nur adly okuýjymyz taksi sürücüleri yerli dälliňi bilseler, allap has hem köp pul aljak bolýarlar diýip öz ýazan tesirine belläpdir. Jerenatly beýle okuýjymyz hem ylalaşda bolýar diýip gysgaçyk öz garaýşyny galdyrypdyr. Hormatly dinleýijiler, siz hem öňünden öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyza goşulmagy çağırýas. Bu bolumlarda bizi gözlew bölümine Azatlyk radiosy ýazyp tap bolar. Şunun bilen habarlar günnelik gepleşigimizi hem geçirip gotorýasy gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdym. Saatlar hareket etmeden soň gepleşiklerimizi ýazyda dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň.